Lewawyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda yerleşýän Türkmenistanyň çägindäki iň iri ýag zawodlarynyň biri işgärlerini ýene-de töleksiz dinç alysy çykmagy mejbur edýär. Ýatdatsak bu zawodyň işi may aýyndan awgust içinde hem çygymal ýetmezçilik sebäpli toktadylyp, awgustyň aýagynda gaýtadan ýola goýulypdy. Yağı öndürür ýaly paýta çygdynyň ýoklugy sebäpli ýol başçylar işgärlerini 10-njy sentýabrdan başlap ýene-de töleksiz dinç aşa çykmak barada arda ýazdyrýarlar. Zawodyň başlygy öýrümçiligiň ýoklugy sebäpli işgärlere zähmet haklaryny töläp bilmeýändigini aýtdy we ardalary 1-nji oktyabr içinde tawşyrmalydygyny buyurdy. Ol paýta çygdynyň gerekli mukdarda gelen ýagdaýyna zerurlygy görä işgärleriň belli bir böleginiň gaýtadan işe çagyryljakdygyny aýtdy. Dip zawodyň işgärleriniň biri 20-nji sentýabrda gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äskär etmezligi soran söhbetdeşimiziň sözlerine görä 2000-nji ýyllarda 1800 işgär sany bolan bu zawodda häzir 1250 goly adam zähmet çekýär. Zawodyň gündelik iş tertibini üpsün edýän onlarça işgärden galyny näwelli möhlet için aýlyksyz galdy. Ykdysady krizis sebäpli adamlaryň gündelik çöregi onsuzam alady. Häzirki ýagdaýlarda köpler maşgalasyny ekläp bilmejekdigini aýdýarlar. Dip 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz nyktady. Ol zawodyň başlygynyň öňümüzdäki ýylyň başynda ýene-de 300 goly adamy işden boşatmak gözüňde tutulýandygyny mälim edendigini hem belledi. Azatlyk emele gelen ýagdaýlar barada Türkmenabadyň ýag zawodynyň özünden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Söhbetdeşimiz ozalky ýyllarda zawodyň işiniň kadyly bolandygyny, emma soňky bir näçe ýyldan bäri onuň işiniň dolu tokdudylýan ýagdaýlarynyň ýygjamasyndygyny hem aýtdy. Ýatdatsak bu zawodyň ýüzlerçe işgäri ýagy öndürür ýaly paxta çygdynyň ýoklugy sebäpli suýlyň may aýyndan tomsuň aýagyna çelnik hem işsiz aýlyksyz galdyrylypdy. Habarçylarymyz we çesmelerimiz soňky döwürde ýyllaryň gurak gelmegi, selede owu hojuluk pudugyndaky dowam edýän meseleler, sol tanda suw ýetmezçiligi, sebitiň ekrançylyk meýdanlaryna uly ziýan ýitirendigini aýdýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýerli hünärmenler soňky ýyllarda paxta çygydynyň hiliniň hem gözgörtüli ýaramazlaşyp, ondan alynýan ýagyň mukdarynyň hem 80% azalandygyny billäpdiler. Azatlyk häkimetleriň ýurduň owu hojuluk pudugynda ýol berýän kemçilikleri, daýhanlaryň dökün tehnika we suw ýetmezçilikleri barada ýygyderli habar berýär. Türkmen resmiýetleri bular barada dymmagy taýlap alýarlar. Galy berse-de Türkmen hökümetiniň tanqidçilari paxtaçylykda mejbur zähmetiň giňden ulanylýandygyny, adamlaryň ujypsyz pul üçin tomsuň yssyk howasynda we gyş aýlarynda hem meýdana çykyp paxta ýygmaga mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Ahal, Balkan, Mari we Lewap vilayetlerinde 7-nji sentýabrda, Daşygy vilayetinde hem 14-nji sentýabrda Nowatdaky paxta mewsümine resmi taýdan badalga berildi. Şu ýyl Türkmenistan 580 000 hektar meýdana gowwaça ekip 1 250 000 tonna paxta hasylyny öndürmegi gözüňünde tutýar.